Gepli Azatlyk radiosyny. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 2-nji awgust hepdeniň çarşamba güni efirde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler dinlen. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärim. 1 awgustda Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Mike Pence Gündoğru Ýewropaýa edýän saparynyň dowamynda baran soňky ýurdy Çernogoriýanyň liderleriniň Ortiýetiň basyşyna garşy durmagyny makullady. Pence bu keçi Balkan ýurduny we NATO-nyň täze agzasy Çernogoriýa, Gürjistandan soň bardy. Gürjistana edýän saparynyň dowamynda Mike Pence Ortiýeti Kafkaz ýurdunyň territoriýasyny basyp almakda aýplady. Çernogoriýanyň prezidenti Filip Vujanović we beýleki täze liderler bilen duşuşygynda Pence 620 ýylatly ýurdy edýän öz saparynyň Amerikanyň kiçi ýaranlarynyň ýokdugyny diňe güýçli ýaranlarynyň bardygyny tasdiklaýanlygyny bellädi. 20-nji ýylda Estoniýa saparydan Mike Pence Ortiýetiň Ukrainadaky agresiýasy we regiondaky syýasy hereketlere goşulmagy, şol sanda Çernogoriýanyň NATO goşulmagyna garşy çykmagy babatynda ýaranlaryny köşüşdirmäge çalyşdy. Çernogoriýa Ortiýeti geçen ýylda NATO goşulmagyna garşy dildöwüşigi tutaşdyrmagy tynanşmakda aýplady. Moskwa aýplamalary ret etdi. Iran 2015-nji ýylda baglaşylan ýadro ulaşygynyň berja edilmegine gözegçilik etmäge jogapkar komissiýa ýüzlenip Birleşen Ştatlaryň geçen aýda Tehrana garşy girden sanksiýalary barada şikayet edenligini aýtdy. Parlamentiň spikeri Ali Larjani bu arada 1 awgustda edip Tehranyň Washingtony, Iranyň we dünýäniň 6 sany täsirli ýurdunyň şol sanda Birleşen Ştatlaryň arasynda baglaşylan hereket etmek boýunça bilelikdäki köp taraply plan diýilip adlandyrylýan dokumenti bozmakda aýplanlygyny ma'lum etdi. Iranyň bu beýanaty Birleşen Ştatlaryň Maliýe departamentiniň geçen aýda Iranyň 6 sany kampaniýasynyň Tehranyň ballistik raketalary öndürmek boýunça programmasyndaky rolu üçin olara garşy sanksiýalary girizmeginiň ýa-da gabat geldi. Eger komissiýa dawany çözüp bilmese taraplaryň Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk keňeşine ýüz tutmagy mümkin. Mundan öňe Iran Birleşen Ştatlary sanksiýalary girizmek arkaly ýadro ulaşygynyň ruhuny ätgermezlikde aýplapdy. Emma Washingtona garşy resmi çäre görmendi. Mötürün häkimetleri tutsak edilen 6 sany gazak studentini ýurtdan çykardy. Gazakstanyň Daşary işler ministrliginiň medeniýet wekili Anwar Jaynakowyň 2 awgustda Facebook sahypasynda aýtmagyna görä, 6 student Kaýryň halkara aeroportuna eltirip Gazakstana uğradylypdyr. Jaynakowyň aýtmagyna görä, Gazakstanyň elçihanasynyň resmiýeti aeroporta baryp studentler bilen duşupdyr. Gazak studentleriniň we Gazak resmiýetiniň suratlarynyň ençemesi Facebookda çap edildi. Jaynakow mötürün häkimetleriniň Gazakstanly studentleri tutsak etmeginiň sebäpleriniň hinidem nämälim galýanlygyny aýtdy. 1 awgustda Jaynakow Gazakstanyň mötürün hökümetine resmi ýüzlenme ýollap Kaýyrda arab dilini öwrenýän 6 Gazakstanlynyň 19-njy ýylda tutsak edilmeginiň sebäbini soranlygyny ma'lum etdi. Türkmenistandan 160 adam 17 awgust we 7 sentýabr aralygynda Saudi Arabistanyna haç ziýaratyna giderler. Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken fermanyna görä, Türkmen howa ýollary kompaniýasyna öz serişdesiniň hatabyna türkmen ziýaratçylarynyň Saudi Arabistanyna saparyny amala aşyrmak tapşyrylypdyr. Dünýäwi döwlet bolan Türkmenistan garaşsyzlygyny alaly beri ýylda diňe 180 töweregi ziýaratçyny döwlet ýardamy bilen haç ziýaratyna iberýär. Saudi Arabistanyň Türkmenistanly ziýaratçylarynyň sany boýunça ketkitlän kwotasynyň ýylda birnäçe müň adamdan ibaratlygy habar berilýär. Moskwanyň Suudi Ortiýetiň Novaya Gazeta näşriniň habarçysy Ali Feruzyň Özbekistana deportasiýa edilmegi hakynda karar çykardy. Karar 1 awgustda jurnalistiň gazetiň Moskwadaky edarasynyň golaýynda polisiýa tarapyndan saklanmagynyň birnäçe sagat ýygyny çykaryldy. Hudaýberdi Nurmatow ady bilen tanalýan Feruz emigrasiýa düzgünlerini bozmakda günälendi. Ol özüne bildirilen günäni ret edýär we Ortiýetde ýokary bilim alanlygyny öz ejesiniň we doganlarynyň Ortiýetiň raýatlarydygyny aýdýar. Feruz Moskwada doguldy. Ol 2014-nji ýyldan beri Ortiýetde bozgun statusyna garaşýanlygyny aýtdy we Özbekistana deportasiýa edilen ýagdaýynda tutukluga hem gynamalara tezi var bolup biljegini duýdurdy. Jurnalist 2008-nji ýylda özbek howpsuzlyk güýçleri bilen hyzmatdaşlykdan ýüz öwürip 2 günläp tutsakhanada gynamalara tezi var edilenden soň Özbekistany terk edenligini aýdýar. Novaya Gazeta näşriniň baş redaktory Dmitri Muratov öz beýanatynda Feruzyň öz dogulun ýurdundan deportasiýa edilmeginiň bir kanun bolup biljekdigini belledi. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Öýüňize saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Anurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýaraglyk işleriň käbir bölümleriniň şahsy düzümini duýdansyz ayaga galdyryp tälim türgendeşik okuklaryny geçirdi we degişli ýolbaşçylary nyşana ok atmak, hanjar dynmak sapaklaryny berdi. Döwlet eýçiliginiň häkimet Dowat 1 awgustda ýargy ýyzydan soň başlanan türgenleşik okuwynyň ýaraglyk işleriň käbir bölümleriniň söwüşçüň taýýarlygyny barlamak maksady bilen geçirilendigini habar berýär. Türkmen oşunyň söwüşçüň taýýarlygynyň duýdansyz barlygy Türkmenistanyň günerti gününe Islam döwlet toparynyň söwüşçüleri diýilip guman edilýän 4 adamyň saklanan baradaky resmi taýdan tasdiklanmadyk we inkar edilmedik habaryň ýa-da gawat geldi. Adatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň çeşmesiniň sözlerine görä, Ahal welaýatynyň Kaki etrawynyň territoriýasynda tutulan 4 adam türkmen raýatlary bolup, Siriýede we Irakda Islam döwlet toparynyň hataryna söwüşipdir. Prezidentiň gatnaşmagyna geçirilen tälim türgenleşik okuwyny pilotsuz uçuş enjamynyň kömegi bilen bir kanun ýaragly toparlaryň döwlet serhedinden geçip serhet ýakasynda ýerleşýän ilatly nokada aralaşak bolmagynyň ýüze çykarylmagy hem belki şu ýagdaýyň salgy beren pikiri bolanlar. Ikinji tarapdan soňky aýlarda Türkmen Owgan serhediniň Owgan tarapyna kopsuzlyk ýagdaýlarynyň barha yaramazlaşýanyny, hatda käbir etraplaryň jeňçileriň eline geçip soň ýyzyny alynanyny habar berilýär. Şu aralykda synçylar şol sany Adat Ýewropa Adatlyk radiosynyň regional eksperti Bruce Panner ýene bir gedek Türkmen goşunynyň hakyky söwüş tejribeleriniň ýokdugyny ýatlatdy. Emma Türkmen Medeniýeti prezidentiň birden söwüşçüň taýýarlygy barlamak kararyna gelmegini ýylyň 7 aýyna harby hemde hukuk goraýjy idaralaryň ýerine ýetiren işleriniň netijelerine garamak zerurlygy bilen aglanşdyrýar. Türkmen goşunynyň söwüş taýýarlygy meselesiniň edil şuun kugünne gün tertibine gelmeginiň ýene bir resmi düşünürşi bolsa, Aşgabatda geçiriljek ady oýunlaryna görülýän taýýarlyk prezidentiň bu oýunlaryň hukuksyzlygyny üpjün etmek talaby bilen bagly. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň ýurt dolandyran döwründen tapawatlykda Berdimuhammedow prezident bolandan soň Türkmen goşunynyň maddi enjamlaýan binýadynyň ýygyderli berkitilýändigi, täze ýaraglaryň we harby tehnikalaryň satyn alynýanyny gaýdylýar. Gorunmak ministri Ýaýlym Berdiýew bu aýdylýanlary tasdiklap ýurdun goşun bölümlerini häzirki zaman söwüşçüň tehnikalarynyň täze tapgyrlarynyň gelip gowuşýanyny habar berdi. Prezident Berdimuhammedow Aşgabatyň günerti künjeginde ýerleşýän Terhet galasyny ýurdun harby düzümleriniň ygtyýaryna gelip bolsan täze harby tehnikalar bilen tanışdy diýip Türkmen mediýasy habar berýär. Ýöne täze ýaraglaryň we tehnikalaryň haýsy ýurtdan satyn alynanyny, olara näçe döwlet feriştesiniň harçlananyny anyklaşdyrylmaýar. Türkmenistanyň goşuny mundan esasan Russiýanyň köne ýaraglary bilen ýaraglanan diýip hasaplanan bolsa, geçen ýylyň aprelinde Aşgabat Nowatda harby türgenleşik okuwyny ilkinji gezek Hytaýdan satyn alan raketalaryny görkezdi. Türkmen telewizionyasy Berdimuhammedowyň türgenleşik makalyny häzirki zaman söwüş ýaraglaryndan atan oklarynyň hemmesiniň nyşananyň oňlugyna degenligini, onuň ýokary saatlygynyň harby gullukçylar üçin nuskalyk mektep bolanlygyny taýýar. Şeýle-de Berdimuhammedow uzakdaky nyşana söwüş pyçaklaryny ören dürüst syňyp, sowuk ýaragy ussatlyk bilen erkedýänligini görkezdi diýip Türkmen Medeniýeti ýazýar. Şeýle-de media prezidentiň badalga beren Türgen 2017 adly tälim okuw türgenleşiginiň watan gorukçylarynyň söwüşçüň taýýarlyklarynyň hasy ýokardygyny görkezenligini belläýär. Bu prezident Berdimuhammedowyň Türkmen goşunlarynyň harby tälim okuwyna ilkinji gezek gönünden gatnaşyşy däl. Ol mundan 2016-njy ýylyň 26-njy martynda hem şunyň ýaly duýdansyz barlygy geçiripdi. Türkmen mediýasy şonu Berdimuhammedowyň söwüşçüň tehnikalara şol sanyny tanky, şeýle hem sesen çal tutýan MiG-29 kysymly söwüşçüň uçura erketmekde ussatlyk görkezenligini habar beripdi. Synçylar Türkmenistany demirgazyk Owganistanyň bir kanun ýaragly toparlaryň weküm salmak ähtimallygyny ýatladyp, Türkmen goşunynyň öz başyna döwlet serhetini goramak mümkinçiligini sora astyna alýarlar.
Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Türkmenistana terror toporlary wehim salýarmy diýen blog makalamyz bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Ilki bilen Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça eksperti Bruce Panier'in ýazan bu blog makalasyny öňe sürilýän pikirleriň awtoryň özüne degişlidigini we Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýanlygyny nutap geçýäris. Türkmenistana terror toporlary wehim salýarmy? Türkmen hökümeti hamany wehim salýar diýen ýaly käbir çäreleri görýär. Häkimiýetler howpsuzlyk barada adatdagysyndan has derdeserli görnýäne çalym edýär. 1991-nji ýylda garaşsyzlyk alnany bäri hökümetiň jemgyýeti berk gödäwçilikde saklaýanyny göz getirenimizde hökümetiň hyzırdysy agza aňsat. Şu ýyl aýakla berende geçiriljek halkara çäresine taýýarlyk görýän Türkmenistan birden serhediň aňyrsyndan ýa-da belki de serhediň edil alkymyndan awanýan dowla müptela bolup howsala ýagdaýyny ýokarlandyrdy. Türkmen hökümeti ýöne ýere biňjilik bolanok. Özü bilen serhetleşen Owgan vilayetleriniň hemmesinde diýen ýaly uruş barýar. Owgan resmiýetleriniň ýerli harby komandirleriň we owallaryň aýtmagyna görä Taliban Gunnowrdaky Jowzjan vilayeti bilen Gunwatardaky Hırat vilayeti aralygyny Faryawy Badhyy hem öz içine alýan onlarça etrapda öz hökmüni ýöredýär ýa-da ýöretmäge çalışýar. Bellemeli ýeri gurrun diňe bir Taliban barada däl. 20-nji iýuny Islam döwleti toporunyň jeňçileri Jowzjan vilayetiniň Dardap etrawyny basyp alanlyklaryny öňe sürdiler. Owgan resmiýetleri de Taliban Islam döwleti toporunyň Dardapdadygyny tasdiklady. Hökümetiň güýçleriniň hem de Talibanyň çar ýanyndan hüjüm etmegi bilen Islam döwleti toporunyň jeňçileri ol ýerden kowulup çykarlanan bolsa, Demirgazyp Gunwatar Owganystanyny Islam döwleti ilkinji gezek bir etrapy basyp alanlygyny öňe sürdi. Demirgazyp Gunwatar Owganystanyny Islam döwleti toporunyň bardygyny inkar eder ýaly däl. Onsuzam 2015-nji ýylyň ahyrlaryny adaty Taliban güýçleriniň ýeňilen Islam döwletini we paly Özbegistanyň Islam hereketi we Taliban jeňçileriniň agzalýan giňişligi akym edýändigini her kim bilýärdi. Köpler Irakdan we Siriýadan gaçan Islam döwleti toporunyň jeňçileri Owganystany sömer diýip garaşýardy. Soňky aýlarda olaryň Demirgazyp Gunwatar Owganystanyny göze ilginç hereketlerinden çen tutsaň, käbir jeňçileriň Owganystana bir aýan baryp ýeten bolmaklarynyň ahmaldygyny aňsa bolýar. Anha şu ýagdaý gurrun ýene de Türkmenistan barada dowam etdirmäge iterýär. Aşgabat Islam döwleti barada ýa-da Islam döwletine mahsus teraktlar barada howatyrlanýan ýaly. Elbette Türkmen hökümeti bu barada dilýaranok. Asla da ýarmaz. Owgan mediýasy uruş-kä halatlarda Türkmen serhediniň edil alkymyna barýar diýip habar berýän bolsa, Türkmen resmiýetleri özleriniň Owgan serhedine gep gurrun ýok diýýärler. Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginden resmiýetlerin daşary ýurt habar serişdelerine çykyş etmeklerine ygtyar edilmeýändigini göz tutup hökümetiň basyşyndan gorkan we şonuň üçin adynyň aýdylmazlygyny soran bir çeşme Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň halk arasyny azatlyk diýip tanalýan türkmen gullugyny Owganystanyň Hırat vilayeti bilen ara çäkleşýän serhedinden Türkmenistana iýun aýyna 4 tüwürjüýüniň geçendigini habar berdi. Çeşme Owganystan, Türkmenistan, Iran äraşäginiň goloýuna ýerleşýän kaky etrafyndan şol 4 adamyň ele salnanyny we olaryň Türkmenistanyň Mar şäherine tümjek bolanlyklaryny aýtdy. Ol ele salnanlar Islam döwleti toporunyň jeňçileri diýdi. Guman edilýän jeňçilere garşy operasiýaga gatnaşan howpsuzlyk gullugynyň bir ofiseri çykyş etmäge ygtyýarsy bolan soň adynyň anonim galmagyny sorap, söwüşçüleriň 4'üsi de Türkmenistanyň raýaty we olar etnik türkmenler diýdi. Guman edilýänleriň sorag edilişiginden habarly çeşme saklananlaryň 4'üsi hem ilki Türkiýe baryp ol ýerden Irak we Siriýada söwüşmäge gidipdirler diýdi. Şeýlede ol ele geçirilenler özleri ýaly beýleki ýoldaşlarynyň serhedi bögüp geçmeklerini we olar bilen duşmaga garaşýan ekenler diýdi. Harwa aňtaw maglumatlary Owgan herhediniň ugrunu başga da onlarca jeňçiniň bardygyny görkezýär diýip ofisier sözüniň üstüne ýetirdi. Agzalyan territoriýada ýaşaýyş seýrek, ýöne ol ýerler esasan çöllük bolan soň türkmen howpsuzlyk güýçleri guýulary ýygyderli esawan edýärler. Islam döwleti söwüşçüleriniň Türkmenistana sümen bolmaklarynyň ahmaldygy barada peýda bolan habarlar hemmeleri aň taň edýändir. Ýöne bu habar türkmen häkimiýetleri üçin geňirgendirji bolmasa gerek.
İýun aýyny azatlyk özüniň Türkmenistanyň güýç edaralaryna çeşmelerine salgylanyp, ady aýdylmadyk bir döwletiň ahmal Türkiýe bolmagy mümkin. Islam döwleti bilen il teşkillikde guman edilýän 4 türkmen raýatyna saklandygyny we türkmen häkimetlerine tawşyrandygyny habar berdi. Çeşmenin aýtmagyna görä, şol 4 adam Türkmenistana maý aýyna uğradylypdyr we şonu Türkmenistanyň terror hüjüminiň planlaşdyrylýan bolmagynyň ahmaldygy barada aňtaw maglumaty hem berilipdir. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow iýul aýynyň başynda geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Geňeşinde döwlet düzüminiň kanunçylygynyň goragyna berk durmak, islenlik hukuk bozmalaryny we jenaýata garşy barlyşyksyz göreş alyp barmak harby we hukuk goraýjy edaralarynyň möhüm borjudur diýdi. Terror hüjümini Türkmenistana amala aşyrmagyň akylly başly däldigini güwä geçýän bir sebäp bar. Ýagny Türkmenistan özüňe döwlet. Ol ýerde nämeleriň bolup geçýänligi barada maglumat almak ören çetin. Türkmenistana terakt bolsa ýurdun daşyny her kim ondan bihabar galar. Ýöne sentýabra sanlyjy ungalaryna ýagdaý üýtgeýän ýaly. Türkmenistana ýapyk binalarda we söwüş sunuwaty boýunça Aziýa oýunlary geçirilýär. Bu prezident Berdimuhammedowyň ada çapýan giňgerimli proýekti. Çara gatnaşma üçin ýurdu diňe bir daşary ýurtly atletikaçylar däl, eýsem daşary ýurtly habar terişdeleri we tomoşaçylar hem gelýär. Türkmen häkimetleri bu çäranyň üstü bilen halkara ünse çapýar. Şonuň üçin ýakyn günnägorda ejir çekýän Islam döwleti ýaly ekstremist toparyň Aziýa oýunlarynyň dowamyny terakt geçirip öýüne ünüt çekjek bolmagy aňşyrylmasa däl. Türkmen häkimetleri howpsuzlygy fotolandyrmak üçin bir ýam iýdigderli çäreleri güýje girdi. Türkmen paýtagtyna ýazgyda durmadyk adamlara resmi derejede dürli çäklendirmeler girdilýär. Vilayet belgili ulaglaryň paýtagat Aşgabatda girmeklerine ruhsat berilmeýär. Daşary ýurtlardan jogapkar edaranyň, ýagny migrasiýa gullugynyň jogapkar resmisi gizlilik şertini Azatlyk radiosyna alınıp barlayan çäreler barady. Häzir Türkmenistanyň we dünýäde käbir raýatlaryň Islam döwleti bilen aragatnaşygy bolmagyndan alada edilýär. Şol sebäpli bu çäreler ýurda gelip işleýän adamlaryň Islam döwleti topary bilen ara baglanşygynyň bolup bolmandygyny ýa-da olaryň agdalýan toparyň agdyklyk edýän ýerlerine işläp işlemäýändigini anyklamak üçin amala aşyrylýar diýip gurrun berdi. Terrorçylaryň we jeňçileriň türkmenleri bilen il teşigi baradaky maglumatlar ozalan peýda bolupdy. Siriýadaky daşary ýurtlar barada 2013-nji ýylyň iýun aýyna peýda bolan ilkinji videolaryň birini özüniň Türkmenistanlydygyny öňe sürýän 4 adam görkezilipdi. Siriýanyň müftisi Badreddin Hasun öz ýurdunu Türkmenistanyň gelen 360 tany hakyna tutma söwüşçüniň söwüşýändigini öňe süripdi. Şeýle-de 2008-nji ýylda Türkmenistanyna geň waka bolup ýaragly bir adam polisiýanyň we howpsuzlyk gullugynyň bir näçe işgärini atyp öldüripdi. Ýöne şonu da terrorçuluk Türkmenistan üçin geň zat. Türkmenistan ýurdu çakmışyklardan sowa saklamak üçin özüniň Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edilen bitaraplyk statusyna bil baglaýardy. Ýöne döwleti degişli bolmadyk aktýorlaryň Awganystana peýda bolup başlamagy bilen Aşgabatly resmiler bitaraplyk galkanynyň mundan beýlek ozalykly ýaly gora galkany bolup bilmejekdigine göz ýetirip başladylar. Hormatly dinleyijiler, sizi eşitdiren bu makalamyzyň Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça eksperti Bruce Panier'in blog makalasydygyny we onu öňe sürilýän pikirleriň awtoryň özüne değişlidigini Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýanlygyny ýene-de birgedek notat geçýäris. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. İşinden çekilmäge çalışýan Mulikow prezident 3-nji gezek bir käňç yglan etdi. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurduň içeri işler ministri İskender Mulikow bir käňç yglan etdi. Bu waka azatlygyň ýurt içindäki çeşmeleriniň Mulikowyň atstavka çykmagy çalışýanlygy barada habar bermeginiň ýa-da gawat geldi. Türkmenistanyň döwlet habarlar gullugynyň berýän maglumatyna görä Berdimuhammedow 1-nji awgustda geçiren Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň göçme mejlisinde ýurduň içeri işler ministriniň beren hatabatyndan soň öz wezipe borçlaryny göwnüjä ýerine ýetirmän, garamagynaky gulluklaryň işine gözegçiligi gowşadarlygy üçin Mulikow bir käňç yglan etdi. Ýöne resmi mediýanyň maglumatyna Mulikowyň anyk haýsy wezipe borçlaryny göwnüjä ýerine ýetirmänligi barada anyk maglumatlar berilmeýär.
şeýlede Berdimuhammedow kanunçylygy we hukuk tertibini üpçün etmegiň demokratik hukuk döwletiniň möhüm meselesi bolup durýanlygyny belläp, ýurdun içeri işler ministrliginiň işine täzeçil usullary ornaşdyrmagyň zerurdygyny ünsüt çekdi diýip habarlarda bellenýär. Emma gurrun edilýän täzeçil usullaryň jikme-jikligi aýdyňlaşdyrylmaýar. Yeri gelenine yatlasak, Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky iki çeşmesi Mulikowyň soňky wagtlarda ýygyder 2-1 kenç alan soň saglyk ýagdaýyna salgylanyp atstavka çykmaga çalyşýanlygyny, emma ýurdun prezidentiniň onuň arzasyny kabul etmeýänligini 13-nji ýylda habar beripdi. Ol başlygyň, ýagny prezident Berdimuhammedowyň ýanyna baryp, özüniň saglyk ýagdaýynyň yaramazlygy zerarly atstavka goýurilmegini sorady. Emma ol onuň haýyşyny bitirmedi. Mulikow ören şylşyrymly ýagdaýda dur. Sebäbi başlygyň özüni ören basym ýyl ortalaýyn işden boşatjakdygyny bilýär. Mulikow hem Haliýewiň odolky baş prokuroryň ykbalynyň garaşýan bolmagy gaty mümkin. Şu sebäpden ol öz arzasy bilen gitmek isleýär diýip adynyň agdalmazlygyny soran hökümete ýakyn çeşme aýdýar. Bundan öň has takygy şu ýylyň 4-nji maýynda prezident Berdimuhammedow hökümet maslahatyny geçirip prokuraturanyň we içeri işler ministrliginiň resmiýetleriniň bir toporuny korrupsiýada aýplap, Aman Murat Haliýew baş prokuroryň wezipesinden boşatdy. Şol mejlisde prezident Mulikow hem bir kenç yglan etdi. Adatlyk radiosy hökümetdäki çeşmesine salgylanyp, Haliýewiň işden boşadylanyň soň güýç gurulşygynyň odolky çynownikleriniň onlar çösü bilen bir hatarda tutsuk edilenligini habar berdi. Barıp may aýyna biziň çeşmämiz İskender Mulikowyň ýokursundaky buludyň goýulýanlygyny tasdik etdiler. Şeýlede adatlygyň hökümet gurulşygyna ýakyn çeşmesi hemmeleriň 4-nji maýdaky mejlisde Mulikowyň işden boşadylmagyna garaşylandygyny, emma ony prezidentiň golaýyndaky täsirli bir şahsyň goşulmagynyň halas edenligini tasdik etdi. 42 ýaşyndaky İskender Mulikow Türkmenistanyň içeri işler ministrligine 2009-njy ýylyň 29-njy maýyndan bäri ýollaşylyk edýär. Ol bu wezipe 34 ýaşynda bellenip iň ýaş içeri işler ministri boldy we bu wezipede özünün öňkülerden has uzak saklandy. Şeýlede uzalky ministrlerden tapawutlykda ol prezidentden hemmelerden kän bir käýin jally. Bu käýinçileriň ikisi oňa şu ýylyň may we iýun aýlaryna bir aýdynam az wagt içinde berildi. Gepleýär Adatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Adatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Adatlygyň web-saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Adatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. Balkan vilayatynyňky Türkmenbaş etrawynyň Akdaş şäherçesinde ençime ýaşaýjynyň hususy hojalyk jaýyny gurma niýetlenen ýer bölegini almak üçin indi ençime ýyllap nowata durandygyna garamazdan olaryň ýer bölegini alyp bilmän kösenýändigi aýdylýar. Adatlyk radiosyna anonim görnüşde uğradylan hatda özlerini Akdaşyň ýaşaýjylary diýip tanadan raýatlar bu şäherçede adamlara ýer bölegini paýlap bermek şäresi bir neçe ýylyň dowamında amala aşyrylsa-da ýer böleginiň öňden nowata duranlara dälde nowata durmadyklara berilýändigini aýdýarlar. Biz etrap ýaşaýjylary özümizde diýişli ýer bölegini almak üçin nowata duruz. Emma näme üçindir şol nowatymyz bize ýetmän nowatda durman ýer alýanlar bolýar. Bu ýer bölekleri diňe bir etrap ýaşaýjylary däl, eýse Balkan vilayatynyň etrapdyr şäherleriniň ýaşaýjylaryna galy berse-de beýlik vilayatlaryň ýaşaýjylaryna hem paýlanyp berilýär diýip hatyň dowamında aýdylýar. Şeýle-de hatda bu mesele närazylyk bildirip
akdaşyň ýaşaýjylarynyň ençemesiniň ýurdun hukuk goraýjy idaralaryna ýüz tutandygy, emma olaryň öz ýüzlenmelerine haýsydyr bir anyk jogap alyp bilmän gelýändigi bellenilýär. Adatlyk radiosynyň ýurdu içindäki çeşmeleri bu meseleniň jekmejekleri bilen gyzyklanyp, akdaşyň ýaşaýjylarynyň ondan gowragy bilen ýürite söhbetdeş boldy. Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýewiň akdaşlylara salgylanyp aýtmagyna görä, 1990-njy ýyllaryň ahirinde we 2000-njy ýyllaryň başynda akdaşyň yerli geňeşiniň we Türkmenbaşy etrap häkimliginiň ýolbaşçylary bu şäherçäniň ýaşaýjylaryna hojalyk jaýyny gurmak üçin yer böleginiň paýlanyp berilejekdigini wada beripdirler we şondan soň millik ýerini almak isleýän raýatlaryň sanawyny düzüpdirler. Emma aradan 20 ýyl çemesi wagtyň geçendigine garamazdan ýaşaýjylaryň aglawasynyň yer bölegini alyp bilmeýändigi, yeriň her ýyl diňe sanlyja hojalyga berilýändigini akdaşlylar aýdýarlar. Millet yerini bermek juda hayal dowam edýär. Her ýylda bolup bilýär 10 hojalygy, 10 hojalygy millet yer berilýär. Millet yer beriljek diýilen wada alanyp, millet yerin berilmegine garaşyp duran adamlaryň sany bolsa 200'den köprek. Resmi arda bilen ýüz tutulur. Dip Bugayew başada 300 çemesi akdaşlygynyň millik yerini almaga garaşýandygyny gurrun berdi. Adatlyk radiosu akdaşlylaryň yer bölegini almakda başdan geçirýän kynçylyklar barada akdaş yerli geňeşligi we Türkmenbaşy etrap häkimligi bilen habarlaşanda haýsydyr bir resmi kommentari almak başartmady. Emma Türkmenbaşy etrap häkimliginiň efirde adynyň tutulmadygyny we häkimlikde eýleýän wezipesiniň aýdylmadygyny soran jogapkar işgäriniň aýtmagyna görä, ýaşaýjylara millik yeriniň wagtynda berilmediligi etraba döwlet tarapyndan goýberilýän maliýe serişdesiniň adlygy bilen baglanyşykly. Häkimligiň jogapkary işgäri millet yeri bermek bir juda beýle bir kyn iş däl. Eger ýokardan görkezme berilsene, onu şolara paýlap bermäge yer bar. Ýöne yer bereniň bilen ähli mesele çözülenok, yer bereninden soňra taýda çağalar baglar hukman salynmaly, mektep gerek. Bolmanly pasyolun içinde avtobus gatnawyny ýola goýmaly. Ine biratlarym döwlet tarapyndan etrafy öýberilýän maliýe ferişdesiniň hasabyny çözüp bolanyp, şol üçin akdaş pasyoluny östürmek bagatynda beýlek ýerlerde edilýär. Ýürüýte döwlet programmasy kabul edilmese, şu ýagda ýene-de 10 ýyldan 15 ýyldan çözülmez diýip jogapkar resminiň bir ýagdaýy düşünürdi. Dip Bugayew aýtdy. Akdaşlylaryň ençemesi vilayet merkezlerinde ýa-da paýtagtda müňläp ýaşaýyş jaýy salynıp, olaryň aglawasynyň boş durýan mahaly ýurdun çetki etraplarynda kirayetlere yer böleginiň hem berilmeýändigine, olaryň özleri üçin derur bolan durmuş hajatlaryny döretmegine şert döredilmeýändigine aýdýarlar. Munyň netijesinde köp maşalalaryň dar kwartiralarda ýa-da hojalyk jaýlarynda ençeme adam ýa-da maşala bolup ýaşamaga mejbur bolýandygyny akdaşlylar nygtaýarlar. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Köçe süpürjüler, iş köp, aýlyk az. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň köçeleri giňeldilip, aýlaw köpürleriň, yer asty geçelgeleriň gurulmagy bilen köçe süpürjüleriň hem artanlygy gözüýär. Her bir köçe süpürjüýüniň özüne berkidilen meýdançasy bolýar. Köçe süpürjüleriň ýer sagat 6-dan giş sagat 19-a ýa-da 20 çenli iş ýerlerine işläp ýörenligini görse bolýar. Köçelerim, ýaşaýyş jaýlarynyň aralary da juda arassa saklanýar. Köçe süpürjülinanlar ıssyda sowukda hem dem dyn jalmagy wagt tapmaýarlar. Olardan talap güýçli diýip adynyň efirde tutulmalygyny soran işçilerin aýdýar. Özlerini berkidilen meýdançylardan daşary şäheriň bir ýerine çäre geçirilse, olaryň şol ýere barmagyna görkezme berilýänligi aýdylýar. Çäre geçirilýän ýeri barmaly köçe süpürjüler ol ýere öz iş sagatlarynyň daşary zähmet çekmeli bolýandyklaryny hem de özlerini berkidilen meýdançanyň temizligi üçin jogapkärçilik çekýändiklerini aýdýarlar.
şeýle agyr işiň zähme taky bolsa köçe süpürüjileri o diýen kanagatlandyrmaýar. 800-900 manat aýlyk haklarynyň köp çagaly maşgalalar üçin ýeterlik däldi aýdylýar. Emma bu işlerde zähmet çekýän zenarlaryň köpüsiniň iş tapman, vilayatdan gelip kirene jaýlarda ýaşap işleýändiklerini hem işçi zenan sözüne goşýar. Halis işsiz oturulmazdan bir yere gol çekip aylık alarmız ýaly. İş tapılsa biz razy diýip olay diýar. Şol bir wagtda bu işlerde erkek kişilerin hem işleýändiklerini görse bolýar. Olar durulgolary ýuwmak, durulgolaryň daş töweregindäki zirdi billeri arasalamak ýaly işlerde işleýärler. İşsizligiň derejesiniň ýokary bolmagyna galýan wagty, durulgolary arasalamak, durulgolaryň aýnalaryny ýuwmak, durulgolardaky zirdi-billeri aýyrmak, köçeleriň uğrundaky zirdi-billeri ýygnamak ýaly ýeňil ýelpaý işleri aýal maşgallara goýup erkek kişiler guruluşykda işleseler bu has öňet bolardy diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.